7 avgustda Balkanyň Türkmenwasy şäherinde yüzlerçe adam azyk gitmesçiligine garşy protest geçirip şäher häkimi bilen dawalaşdy. Bu barada Tebitden habarçymyz maglumat berdi. Näýilelik çäresi ýurduň ýolbaşy düzüminiň Sultanda prezidentin goloýdaky awada dowlagyna din jalsa gelen döwrüne gabat geçdi. Duşenbe güni ir saat 8-lerde esasan aýal maskalalardan ibarat yüzlerçe adam şäher häkimliginiň binasynyň öňünde toplandy. Olar fevraldan bäri un, ýağ ýaly azyk paýlarynyň berilmeýändigine nägilelik bildirip, häkimiň özleri bilen çykyp gurulşmagini talap etdiler. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojalyk döwlet dukanlarynyň degislilikdäki arzan önümlerine garaşly bolup galýar. Habarçymyz protest çäresiniň görnüşinden guramaçylarynyň bolman, onuň öz-özünden döräne meňzeýändigine aýtdy. Ol protestiň döwlet dukanlarynda arzan haritlaryň satawynyň betidilen wagtyna gabat başlanandygyna hem ünsü çekdi. Häkimligiň işgärleri başlygyň edarada ýokdugyny, onuň etraplara aýlanmagy gidenligini öňe sürdiler. Emma adamlar häkimi garaşmak niýetleriniň ýokdugyny, bu ýagdaýda özleriniň gün awgada ýürüş edip aralaryny deňizde dinjalýan prezidenti elin eşitdirjekdiklaryny aýdyp gaýbat atdylar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek häzir ýurduň ýolbaşy düzümi Türkmenwasy şäherinden 15 kilometr uzaklykdaky awada dowlugynda dinjalýar. 5 avgustda Kurort şäherine prezident Serdar Berdimuhammedowyň özü hem geldi. Protestçilaryň prezidentiň bolýan ýerine ýürüş etjekdigi baradaky haýbatyndan soň iş ýerinde ýokdugy aýdylan häkim destini edaradan ılgap çykdy we has köp gyzyşyp başlan adamlary kösüstürmäge tinanşdy. Ol protestçilaryň has aktiv bir bölegini häkimligiň mejlisler zalyna çağırdy. Emma aýallar muňa razy bolman ähli zady daşarda ýyl ortalaýyn gurrun etjekdiklerini aýtdylar. Mundan soňra häkim çäkli hem bolsa döwlet dukanlarynda arzan çöreň satawyny gurajakdygyny, hususiýetçileriň bahalaryna hem gözegçilik etjekdigini söz berdi. Häkim adamlary dargatjak bolup tas ýalbarmaga çenli baryp ýetdi. Awgustyň 25-inden soň paýoklaryň paýlanyp başlajakdygyny aýtdy. Ol awada ýürüş etseler ýa-da şäherde şeýdip ýygnanyşyp dursalar, onu prezidentiň howpsuzlyk gullugynyň olara garşy ýara ulanyp hem biljekdigini aýtdy. Dip habarçymyzyň söhbetdeşi nykdady we häkimiň gaty aljyraňly görnendigini belledi. Häkimiň bu wadalaryndan soň adamlar dargamaga razy boldular. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenwasy şäher häkimliginden maglumat almak başartmady. Bu özgörçlükler ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň arasynda dilekçilik edýän we zirdibil dörýän raýatlaryň gözgörtüli köpelen mahalyna gabat gelýär. Häkimetler bar bolan problemalara garşy görüşmeň deregine, mesele ünsü çeken raýatlara basyş görkezmek arkaly jogap bermegi taýlap alýarlar. Sol bir wagtda soňky aýlar ýurduň durly künjeklerinde azyk paýlarynyň gizikdirilmegi ýa-hut satywdan aýrylmagy bilen bagly ilatyň nägilelikli çäreleri köpelýär. Türkmenistanda goğuça ve şanlı ekilen meydanlarda ösüş suwlaryny tutmak ve ide işleri dowam edýän mahaly Lewap vilayatynyň Çärjew etrawynyň kärenneçileri ekerançylyk suwlarynyň ýeti ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bu bökdünçlükler kärenneçi daýhanlaryň arasynda uruş dawanyň ýyg-ýygdan ýüze çykmagyna getirýär. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa golaýlayan şu günlerde goğuçanyň ösüşi üçin uly mukdarda suw gerek bolýar. Ýöne ýaplarda suw ýok, şanly meydan soğurmağa hem suw yetmeýär. Daýhanlar suwun üstünde öz aralarında uruşýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 awgustda Sebitden maglumat berdi. Çärjewli kärenneçileriň bir näçesiniň aýtmagyna görä suw yetmezçiliginiň ýetileşmegine gyş faslynda ýaplaryň talaba laýyk däldi, başdan sowma gazylmagy sebäp boldy. Ýaplar çaly gazyldy. Munyň sebäbi tehnikalaryň köne bolmagy bilen baglanyşykly ýabyň golaýynda durup, olary düýpli gazmaga tehnikanyň güýji ýetmedi.
diýip çärjewli Daýhan belledi. Mundan başga da kärenetçiler soňky 2-10 ýylyň dowamında ýaplaryň amy derýadan akyp gaýdýan ýerinde suw arassalyjy nasoslaryň ýokdugyny we munyň ýaplaryň gumdan dolmagyna getirýändigini hem belleýärler. Şu sebäpli derýadan akyp gelýän suw arassalanmaýar we bu ýaplaryň bir aýyň dowamında çägeden we gumdan dolmagyna getirýär diýip çärjewli Daýhan aýtdy. Daýhanlar yerli oba hojalyk resmiýetlerinden kömegiň ýokdugyny belläp, suw ýetmezçiligini öz başda çykalga tapmaga çalyşýandyklaryny aýdýarlar. Olar öz maddi serişdeleriniň hasabyna tehnikaları hakyna tutup, gowaça we şaly meýdanlaryna barýan ýaplary gazdyrýarlar. Käbir Daýhanlar suw nasoslaryny gurnap, gowaça we şaly meýdanlaryny suwarýarlar. Häzirde suw akýan deýkeşlerden nasos arkaly suw alyp şaly meýdanlaryny suwarýan daýhanlar hem bar. Şol sebäpli kiçi deý ýaplarda suw çekildi. Mundan 3 aý öň ýaplarda deý suw bolan bolsa, häzir şol ýaplar takrap gurap galdy diýip habarçymyz aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sewitiň oba hojalyk resmiýetlerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän oba hojalyk ekinleri ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün, tohum we tehnika üpçünçilik meselelerini öz üstüne alýar. Öz gedeginde daýhanlar özleriniň kärende ýerlerinden bellenilen möçürde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärenetçiler özleriniň tehnika, suw, tohum we dökün üpçünçiliginiň yaramazdygyny, bularyň köplenç hasylyň pes bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Kärenetçiler we türkmenistanlaryň ençemesi şu ýyl ýurtda suw üpçünçiligi bilen bagly meseleniň öňki ýyllar bilen deňeşdirilende hasta yaramazdygyny apreliň başyndan bäri habar berýärler. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki medpugat serişdeleri ýurtda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamak meselesini wagtal gozasalar da suw üpçünçiligindäki problemalary açaçan boyun almaýarlar. Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow Täjikistanyň we Özbegistanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda 4 awgustda Aşgabatda geçirilen 3 taraplaýyn sammitde suw serişdelerini rejeli dolandyrmagyň gurallaryny kemale getirmek meselesiniň wajypdygyny nykdy. Gurrun hususanda suw taşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, değişli suw hojalyk dehgalaryny döwre waplaşdyrmak, beýleki değişli çäreler hemde biziň ýurtlarymyzyň suwa bolan isleglerini dolu derejede we özara bähwitleri nazara almak arkaly üpçün etmäge mümkinçilik berjek tehnologik çözgütler barada barýar diýip TDH habar berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Balkan vilayatyndaky Awaza milli tiýahyçylyk zowlugyna bardy. Munyň bilen bagly adatça bolsa ýaly kurort şäherinde we onuň töweregindäki aktivitetlerde hereket çäklendirildi, howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Seýlede emeldarlaryň aýlanyjyk uğurlary boýunça din zalyankysy bolýan aktyorlar ýerleşdirildi. Geçen ay ýurdun ýolbasy düzümi 1 awgustdan 1 sentýabra çelini din zalsa göwerildi. Prezident olaryň yerli şifaxanalarda din zalyp biljekdigini aýtdy. Hemişe bolşýal awada, Arçmanna we Ýülesuwda ýa-da ýurdumyň beýleki şifaxanalaryna din zalyp bilersiňiz. 5 awgustda Berdimuhammedow soňu bilen Awaza gitmek üçin Aşgabatdan Türkmenbaşy şäheriniň aeroportuna ugrady. 5 awgustda ýer bilen Türkmenbaşy şäherinden Awada gatnaýan awtobuslaryň we taksileriň hereketi çäklendirildi. Kongressler merkezinden ýagta klubuna çenli hiç kime görünmezlik tapşyryldy. Ýagtalary arenda bermek hem gadagan edildi. Raýat eşikli eli raýatçyly milli howpsuzlyk ministrliginiň işärleri mehmanhanalara ýerleşdiler. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol prezidentiň solgun Awadada velosipedli tiýahat edendigini, katejler toplumuna tinlandygyny, emeldarlar bilen ýagtyda aýlanandygyny hem ma'lum etdi. Şol gün mehmanhanalardan hiç kimi daşyna çykarmadylar. Adaty adamlary derek hamaly din zalyan kişiler bolýan öňünden taýýarlanyp goýulan adamlaryň toporuny goýberdiler. Deňizde aýal maşgalalar dolu ýapyk libasda erkekler hem şortly suwa düşdüler. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Belletek aýal gyzlaryň daşky kesbini çäklendirmeleri girizýän türkmen häkimetleri zenanlaryň bikini kupalniklarda suwa düşmegini hem gadagan edipdi. Azatlyk geçen aýyň aýagynda Awazada hökümet agzalarynyň din zalsyna uly taýýarlyk görülýändigini habar beripdi.
Bizde Türkmenistan'daki hakiki ýagdaýlar barada täze we ekskluziv habarlary, täzelikleri, hiç bir piýatkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk Radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Adatlyk Radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.